Aşk başa uranna uçmajak bolsaň, asmandan geç, ganatdan geç, perden geç. Görogly diýi esräp göçmejek bolsaň, ağa Yunus perden geç, hürden geç. Garadaşdan gaýtma, okday atylsaň, bal bile yağ bolgul ila gatylsaň. Binagallar ansap bilen akyllan, hazinanda altyndan geç, zerden geç. Bir ýanyna Hudaý bar, bir ýanyna şeytan. Aralykda 5 gün kalar sen seyran. Watana iyl olsa yetmese peýdaň, peýdadan geç, hayırdan geç, şerden geç. Toyda arlap damak yertar pul mezi. Degirmen yörüdör höküm kemlesi. Söwüş güni howp awanan pillesi, sen gerçeksen, arslan bolup serden geç. Sapar Murat, götür iyliň derdini. İl depesine götürmeýär herkimi. Ömrüň berdiň, sen ýene de bergili. Bu dünýäde merdem ýaşa, merdem geç.